Yurdumuzun Reba vilayatynyň telekeçiler hem pähim paýhasynmany magtymly pragynyň her bir gününi, her bir aýyny zähmet üstünliklerine wesep, milli sene namada giňden dawarlanýan şanly bayram halkara bitaraplyk gününi hemişelik bitaraplarymyzyň 29 ýerlerine özleriniň münasip sowgatlar bilen barmagy basmakda edinýärler. Ýokary zähmet görkezlerini gazanýan hususy öňçülükleriň biri Türkmenistanyň Fenaçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy Asuda Akym Hojul Jemgyýetine tegişli bolan şeria haryşnasy hususy kärhanadyr. Zamanamyzyň kämil innowasion enjamlary bilen enjamlaşdyrylan bu önümçülükde awtolog we texnikalar üçin niýetlenen çalgyly ýağ önümleriniň durly görnüşleriniň önümçüligi üstünlikli ýoly goýulandyr. Lewap vilayatynyň däne etrawynyň şäherine ýerleşen Döwrewap önümçülükde häzirki wagtda işçi hunarmendleriň 40-dan gowragy zähmet çekýär. Ýakyn geljekde bolsa, önümçüligi giňeltmek hemde işgär sanyny artdyrmak gözüne tutulýar. Önümçülük kärhanasyna jemi 6 toporda mineral we sintetik ýağlar öndürilýär. Häzirki wagtda hususy kärhanada şeria haryt nyşany öndüren 25 görnüş taýýarlanýar. Önümler durly ölçüdäki gatlary hemde 200 litrlik gowrumdaky demir çerekleri gaplanýar. Önümçülüň ýoly goýulmagyna gerek bolan esasy çygymal Türkmenbaşydaky newit gaýtadan işleýän zawodlar toplumyndan üpçendilýär. Şeýle-de önümleriň taýýarlanmagyna zerur bolan hemik serişdiler hyzmatdaşlyk esasynda ýurdumyzdaky içerki ömürler bilen bir hatarda dünýäniň öňde barjy hemik serişdilerini önürjilerden satyn alýar. Hususy öňçülükde taýýarlanýan texniki ýağlary gaplamak üçin ýürüýte gaplary öndürýän önümhananyň işiniň ýoly goýulanyny hem bellemek gerek. Bu önümçülük bölüminde 1 litrlik hemde 5 we 20 litrlik gaplar taýýarlanýar. Döwletimiziň hususiýetçileriniň arasynda ilkinjileriň hataryna awtologlar we texnikalar üçin niýetlenen ýağlaryň önümçüligini üstünlikli ýoly goýan bu Döwrewap kärhananyň uly mümkinçilikleri bolan barrahanasy bolup, önümleriň hili ölçegi ýürüýte hunarmendler tarapyndan berk gözlemçilikde saklanýar. Yaponiýanyň, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň, Ýewropa döwletleriniň ösen tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrylan barrahana şertlerinden taýýar önümleriň hilini ýokary derejede seljermäge, hemiki düzme şart we takyk anyklamagy giň şertler döredilýär. İşleriň barha öňerlerleýän hususy kärhananyň agzy bir zähmet köpçüligi eşeri zamanynda işlemäge, döretmäge döredilýän giň mümkinçilikler üçin Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman hadamda hemde hormatly prezidentimiz arkadaşly gahrman serdarymyza egsilmez alkyşlaryny we hoşarlyk sözlerini aýdýarlar.